Indi bal arysy bar. Bal aryny saklaýan adamlar, olarda-da hüşür bar diýjemän. Olaram bal aryny saklap, hasylyndan aryň balyny alan bolsa, olar-da onda birini bermelidir diýýär. Ýa-da ony biri ot ekýän bolsa, ýorunja ekýän bolsa, ýörite bir gektar ýeri bar, ot, ýorunja ekip, şony ýa özi hasyl üçin bolsun, ýa satmak üçin bolsun, şoňam onda birini bermelidir diýýär. Emma indi şu ýagdaý bar, bir adam ekini ýetişdirýär, ekini ekini bilen satýar. Ýerini satýar. Şo ýagdaýda näme etmeli? Eger ekin, mysal, gawun-garpyz bolsun ýa-da mekge-gulpak bolsun, şol düwen bol, düwmedik bolsa diýýär, onda satyn alan adam ýetişenden soň bermeli bolýar. Emma ekin düwen wagty satsa, meselem, bir gektar gawun ekipdir, o-da düwüpdir, düwen wagtam satypdyr, Onda ha şo ýeri satyn alan adam ýetişenden soň şo hasylyň hüşürini satyn alan adam bermeli bolýar. Eger satyn alan adam birden sürägedänim başga zat ekäýse, eger düwenden soň ýa mekge gulpaklandan soň satan bolsa, onda satyn alan adamsy özi ýetişdirse, soňuna çen durup özi suwaryp özi ýetişdirse, özi berer hasylyny alagadany. Satyn alan adam. Ýok, ýeri sürägedänim şo düwen hasyly aýyrsa, onda satan adam şo düwen Düwenligi üçin şo hasylyň hüşürini satan adam bermeli bolýar. Indi ýeri bir adam kireýine berse, kireýe alan adam ekin ekse şonuň hüşürini ýeri kireýine alan adam bermeli. Men bir gektar ýeri aldym, kireýini töleýän ýeriň hasyly men ýetişdirdim, men hüşürini bermeli. Ekiniň hasylynyň hüşürini çykarman şol ekinden bir zat iýmeli däldir diýipdir alym-ulamalarymyz. Hüşürini çykarmaly, aýyryp goýanyndan soň dokuz bölegini ondan haýyrlanyp iýmelidir diýipdir. Şonda halal bolýar diýýär. Ymam Agzam rahmetullahi aleýhi näme diýýär? Üşürini çykarmanka bir zat iýip-içse, şol üşürine zamin zamin bolar, ýagny tölemeli bolar diýipdir. Şonuň üçin üşüriňi çykardyňmy, näme, hasylyňy ýygnadyňmy, Hüşürjiňi bir gyra aýyryp, ine, şu hüşürim meň, şuny garyp-gasara paýlamaly, düşýän ýerine bermeli, hala satyp gymmatyny bermeli, hala özüni bermeli, şeýdip aýyryp, belli edip, onnoň ol galan bölegiňi onnoň haýyrlanyp bilýän ekeniň. Ine, buňam ýagdaýlary şeýle, eziz jemagat. Indi hasylym taýyn, ýaňky şertler bilen hüşürimiz bir gyra üýşdi, dur. Ýa pul görnüşinde dur, ýa mal görnüşinde dur, ýa-da şol bir önüm, gawun-garpyzdyr ýa bir Näme hasyl bolsa şo hasyl görnüşinde dur. Kime bermeli? Bu-da aýnan zekat ýaly, muňam ýerini bilmeli. Indi öň zekat barada aýdanam bolsak, ýene-de täzelemeklikde bir haýry bar. Inşallah alty-ýedi sanak zekadyňam öz düşýän ýeri bar. Zekady we ýa üşüri bermekligiň farz bolşy ýaly eziz jemagat, ony dogry ýerine bermekligiňem hökmi farz eziz jemagat. Oňa halan ýeriňe berip goýbermeli däl-de. Bir hakyky bir mätäç adam bar, Kuran Kerim we hadise görä sanalan adamlar bar, şolara bermeli. Zekadyňam, üşüriňem. Birlenjisine miskin diýerler. Ýagny hiç zady ýok, ertirligem ýok, ertirlik nahar edinmeklige zady-da ýok. Ana şoňa bermelidir diýipdir. Muňa miskin diýilýär. Ikilenjisi fakyr. Zady bar, ýöne nisap mukdar maly ýok. Özüne fitwe gurbanlyk wajyp däl. Ana bul adama-da zekat üşür bermeli diýipdir. Üçülenji medýun, bergili adam. Bergili adamyň bergisiniň mukdarynda hawa zekadyny bermeklik dogry. Zekadyňy şoňa bermeklik dogry. Dördülenji ibni sebil diýýär. Ibni sebil diýen ýolda galan eziz jemagat. Bir adam baýam bolsa ýolda galybiler. Nähili ýolda galyp? Meselem aýdaly, Türkiýä gidipdir ýa Dubaýa gidipdir, ýagny öz ýurdundan başga ýerik gidipdir, ýa welaýatlaryň içinde-de bolup biler, nätanyş ýer bolsa sen öz ýurduň bolanda näme? Meselem Aşgabatly bolup Daşoguzda bolsa hiç kimi tanamaýan bolsa, öz ýerinde, ojagynda, ýurdunda baý, ýagdaýy baý, ýöne şo taýda puluny ogurladypdyr ýa ýitiripdir, şuňa meňzeş bolup hiç zatsyz galypdyr. Iýjek-içjek çöregem ýok, tanyş-bilişem ýok, yzyna aşmana ýol kireýem ýok. Ana şuňa Ibni Sebil diýilýär. Muňa-da şol rahatlyga, ferahlyga gowuşýança şo mukdarda iýjek-içjegini, ýol puluny zekatdan bermeklik dogry diýjeman.